deňsiz bile deň eýleseň özüňni. Dert bolban sözi geçer janyňdan. Rak bolma gadyryň bilen gardaşdan. Her iş tutsaň ol goňar ýanyňdan. Gahra münüp galdyrmagyň şeytany. Nevse uyup unutmagyň rahmany. Kesse aklyň ýagşy bile ýamany. Her bir söze dolup daşma ganyňdan. Sabryň bolsa subhan yeter dadyňa. Jeňi jedel laýyk däldir adyňa. Alma yaman sözi her gyd ýadyňa. Tiken bolup dürtüp geçer donuňdan. Barşa bolan işler hakyň işidir. Ama ten vermeyen akmak kişidir. Bir yaman söz jana yılan dişidir. Soksa zehri asan çıkmaz iğninden. Magtymguly yalançıdır bu jahan. Mesde akıl bolmaz, gäwürde iman. Jayın tapsa garynjadey pis düşman. Arslan bolup el götürmez şanyňdan.